У нас там сегодня с утра шибики восклицательные стирают украинцы, обстрелы дикие. Сегодня сзади меня наш город Шебеки, который горит. Rusya erkinlik koşunu Belgorod sevtini ele geçirmek üçün Rusya'nın resmi koşununa karşı söğüş alıp bardı. И везде по новостям тишина, как будто Белгород, Свекино, это уже не Россия. Rusya'nın serhedine devam eden söğüşün neticesinde Belgorod'un yerli yaşayıcıları ekranın karşısına geçip bizim hökümetimiz şular ýaly agyr ýagdaýda öz halkyny gorap biljek däl ekeni, biz bombalaryň astyndan gaçyp gutulmagyň çäresini ilat bolup özümüz çözmeli bolduk. Bizim harby goşunymyz bolsa bürokratlar tarapyndan bir wagt satylyp gutorylypdyr diýip özleriniň hiç kime gerek däldigini dile getirdiler. У нас большой человеческий ресурс. То есть, сука, то, что вы воровали столько лет, все. Bu ýagdaý Rus merkezi kanallarynda propagandaçylaryň we adaty halkyň indi Putiniň rejiminiň goşaýandygyny duýup, öňküleri ýaly gorka astynda oturmaýandygyna, öz pikirlerini aýdyp bilýändigine, her şimdi sosial medialarda hem gawat gelse bolýar. Какие у нас были цели, официально заявленные в начале специальной военной операции? Вы все помните? Денацификация. Beýleki tarapdan bolsa, Russiýanyň Döwlet Dumasynyň deputatlarynyň käbirleri ýörite operasiýanyň plan boýunça gitmeýändigini dile getirip başladylar. Şol sebäpden hem Rus goşunyny Ukrainadan çykarmagy talap edýärler. Şol sebäpli bolsa gerek, Yevgeniy Prigojin halky gulluk etmekligi çağırış edip, Russiýanyň dürli sewitlerinde saparlaryny ýygjamlatyp başlady. Şol bir wagtyň özünde generallaryň özlerini uruşyň öňkü hatarlaryna uğratmaly diýdi. Şeýle de olaryň sanyny azaltmagy teklip etdi. Özüni arkaýyn alyp barýan Prigojine size näme üçin hökümet tarapyndan basyş edilen ok, döwlet resmiýlerini arkaýyn tanqid edip, islen zadyňyzy aýdyp bilýäňiz diýen jurnalistleriň soragyna Prigojin şeýle jogap berdi. Menem risk astynda gezýän. Ençeme sapar öldürmäge tinançdylar. Emma başa barmady diýdi. Главнокомандующего ВСУ генерала Залужного. Ukrayn harby goşunynyň baş tutany Zaluznyň aýdan bir sözi, karşı tarapyň esas media ulgamlaryndaky propagandaçylaryny hasta alada goýdy. Ol bir warmaňa Russiýanyň ara çäginde saklanmagy kömek etsin diýdi. Şeýlelik bilen Ukrainanyň garşylykly hüjüminiň ýakyndygyny belletdi. Iyun ayının 6-sında Ukrainanyň Kakhovka hidroelektrik bekedi partladyldy. Daşary ýurt aňtawçylarynyň we garaşsyz jurnalistleriniň habar bermegine görä, Russiýa Ukrainanyň garşylykly hüjüminiň öňüni almak üçin taýýarlykly gurunan terrorçuluk hüjümi diýilip nykdalýar. Hatda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň elinde muny tasdiklajak maglumatlarynyň bardygyny anyk etdi. Dnepr derýasynyň çep tarapy Ruslaryň bekanun eýleýän sewitleri bolup, häzirki wagtda edil şol sewitleri beketden gaýtýan suwlar basdy. Ilatyň diňe jaýlar däldi, eýsem şahsy emläkleri, owa hojalyk meýdanlary, mallary suw astynda galdy. Ekspertleriň berýän maglumatlaryna görä, 80-85 döwregi ilçeleri suw basar. 6-njy iýunda Birleşen Milletler Guramasynyň New Yorkdaky ştabynda gysgaly geçirilen ýygnanşykda Birleşen Milletler Guramasynyň Russiýa wekili Nebenzia Ukraina Krimi suwsuz goýmak üçin Kakhovka bekedini bilkaslaýyn partlatdy diýdi. Emma Krim ýarmadasynyň resmiýleri Krimde ýene bir ýyla ýeterlik suw bar diýip Nebenziýanyň beýannamasyna gapma garşy gelýän jogaby berdiler. Kakhovka bekediniň Sputnik arkaly alynan suratlarynda bolsa, bekede barýan gury ýol partlamadan öň döwlüp laýalanypdyr. Häzirlikçe ýygnalan görkezmelere salgylanyp, Ukrain tarapyndan bekede golaýlaşmagy hiç ýyly mümkinçilik ýokdugy ýüze çykdy. Bekediň partladylmagy Ukrainanyň garşylykly hüjümini gijikdirmek üçin edilen bolup biler diýilen pikirler has ýaýwan.